Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım. Allah'ım sana şükürler olsun. Ha, çocuğa değil. Soğumayın mama. Allah'a şükürler olsun. Allah soğumayın. Oh Kuday canımın kudretinden aynen şükürler de yaşattı ya. Tamam, geldim, var, Geldim, var. Ay. Gerçekten selamlaşın. Sen aranızda korkuyor şurada? Saç. Ana, kimle konuşma? Prens Herring'dan Helene'nin diyen sözüne seyredin Elizabeth'in gelininin şovur köyünü vay edeydin bana yekece köyünü uğradı ay. Dastavka ette yöne 70'lik iştaplı kabul eden mok. İngolman'da bu sözüne gözette bana bir Gucci'den Prada'dan bir yekece bir köyünü uğradı benim gözetik geyin. Pulum yok sebepliysen Alman'a. Vay gayı sadağın olayının sağa dostası diyen olun ceren adama gün yetmesilik etmedi yani. Seyredin bulan bana gün yeten olan gayı. Bunlar beni kemsit ya ben adam kemsitten bok ana nayma ben şöyle or prastoy çağı olun. Bilemok sizle neyinek bir derdim ma ya da men sizin neyinek bir bazınıza ot basyan onun bilecek gayı. Hakikaten hem gülkün şovur köyünün kümem. Gardırobum dolu köyünük. Hemme markadan ama köyünük. Semredim. Özme geliştiren rahatımı giymek isteyen, içinde stak oyunca gelip bilecek kuyunumu giymek isteyen kümem. Size ne için bunyalık dert oluyor ve ne için öz hem cinsinizden kem gözleyeniz. Ben Türkmen gelinliğiyle şunyalık arkasında kam, ne için ben kemsitmek isteyeniz. Ben sonundan gelip diyeniz, ceren adam kemsitmek. Siz ben kemsitiyeniz go. Siz ben ittin keteğine sokuyanız. Men sizi de, ondan sonra benimle nadira şapbatyalık sözü eşittim. Otuyorsunuz götünüze seyredip. Ne koyun gerek. Hadi şu tayda bir gelinin suratını oyacak. Şeyle bir haramdağda vatlar yazıptır hemen. Men ama ettim indiki videomda ödüne garaj dedim. Sen neydi adamları uğraşat ettiğimin küntü prostitutka bir giden zat deyiptir ma. Bol ya. Şun diyen vatların yekecesi olsam paşa hasta deyip yumalomuyum oturacak yönümün o değil kümem. Ondan sonra eğer bana yanlış görürseniz paçıladıp çıkış tayda suratını koyanımdan sonra ayrı ay o benim elim akavundum uğurlandı diyeniz kümem. Şu tayda samsık diye var ya da ne kadar şu gelinim suratını koyacak. Birincilik bilen nadira döndü özüne seret böyle ama sen yalak cahiller sebeple, sen yalak minenyası nol adamlar sebeple, sen yalak nipanyatka hiç ilyadayda durmuşa peydası bolmayan, dine üremekten başka işi bolmayan gelin gıyırlar sebeple köp gelin gıyırlar cevir çekkebilyanmış onu. Sebepliysen siz sebepli bu olay yok bize. Bir de ikinci derece oyduruyanız siz. Bana bir giden daha söğüptür ve men uğraşat edecek kolyamın celep deyip insanın adam neymetten şanet elinden yasa asman çek deyiptir. Suratçığına seyredin kümeciklerim. İngolman'da bundan bir Türkmenistan tanısın. Mendine şöyle deyip ağralaymasam başka şekilde men haysi birinizle baş edeyim kümem. Deyişim yani. Biren gönlüne değmeyin. Sen oğlan ben gönlüme değmeyin kümeciklerim. Men goğa ödüm goğu duyan men yüreğim yuka liboyda da ağlayan elimden yasa kömen ediyen. Dine men doğruda da aytyan bana linçlenme hak etyendir nöyde fikir edem. O gönlü oğlan sizin öz fikriniz demek siz şanyalak men tanımak isteyeniz. Orla. Doktor 4. gün İstanbul'da. İstanbul Nişantaşı'nda kliniğimizde kimler gelmek isteyenlerse randevu alıp bilersiniz. Öptüm ben özünüze goğu seyredin esas anlam gelinciklerim. Men siz söyleyen gelinliklerim.
Salam hemmelere, menini gurulacak şu videonu doğal görmöňizi sizden haýyş etdiň. Men TikTok'a girýän, umuman TikTok'a girýän öyle öňümden diňe uruşly klipler çykýar, soňky uruşly videolar çykýar. Ol oňulan uruş batyr, oňulan söwüş batyr, prinsipe gitip batyrlar, agzyna gelen hapa sözler diýip oturýarlar. Näme üçin şeýtýäňiz, ýaş çağalary ters görüldi bolýaňyz adamlar. Siz hem şoňa like basýaňyz, şu uruşanlara siz hem like basýaňyz. Siz şolara like bassaňyz, şu uruşanlara siz like bassaňyz, onda olar uruşmalymy, söwüşmelimi, şu uruş söwüşüňiz bilen galyp bolýarmy, kadip diňe uruşan köpelýär soňky döwür TikTokda. Beýtmäň, gaýrat ediň, beýtmäň, ýaş çağalary ters görüldi bolmaň. Esas diýjek sözüm, bir adam bir reklama etip klip çykarýarlar, ine magazin reklam etýärler, toy hyzmat, ýene bir salon, misal bagşylar öz aýdymlaryny reklam etýärler. Siz şoňa zatlara like basın köprek. Her kim öz peýdalanjak zatyna like basın. Haçana siz uruşa söwüşe, hapa söwüş batan sözlere köprek like bassaňyz uruşmalymy kadip uruşan köpelýär ondan. Ondan näme bolýar? TikTok yapylýar. TikTok yapylsa kim kösenýär? Aýdymçylar kösenýär, magazinçiler kösenýär, awa salonçylar kösenýär. Beýtmäň, gaýrat ediň. Men arada arkadagly watanym näme aýdym çykardym. Hiç kim like basmady, goşgusyna özüm ýazdym. Manyly, mazmunly bir gow aýdym boldy. Hiç kim like basmady. Aýdym çykarýan like basylanok. Gidip magazin reklam etýän gow magazinler peýdalanynsyn halkym diýip oňa da like basaňyz ok. Ine dolana toy hyzmatlar diýip account açanak, accountdaky klipleň basylan like'lar yüzde ýeten ok. Yüzde ýeten ok. Toy hyzmatlar şondan halk peýdalanýar. Şondan halk peýdalan toyuna hyzmat etdirýär. Siz enaýjy bolup toy koýnagyňyzy geyip mehmanlaryňyzy garşalaýmaly. Başga zat hökmänne. Siz mehmanlaryňyzy garşalaýmaly. Galyn hyzmat dolana toy hyzmatdan. Siz şoňa like basaňyz ok. Haçan uruş söwüş bolsa şoňa like basýaňyz. Bir magazin zat reklam edilip dursa şoňa like basın, peýdal zatlara like basın, eşdän aýdymlaryňyza, goşgularyňyza like basın. Kim uruş bassa söwüş betir diýip şoň uruşuna söwüşine like basyp oturmaň adamlar. Ondan siz häzir like basyp şolara goldasaňyz, kommentariýa ýazyp siz şol adamlar uruşan söwüşler goldasaňyz, onu uruşmalymy, söwüşmelimi diýip, onu uruşanam köpelýär TikTokda, gyýgyrşanam köpelýär, agyzyna gow söz gelse daýdy oturýarlar, ýaman söz gelse daýdy oturýarlar. Bir TikTok diýen zat ýaş çağalar görüp otur. Döwrüň soňy nire barýar? Beýtmäň, ýaş çağalar ters görüldi bolmaň, beýtmäň, gaýrat ediň. Uruşmaňym, uruşanlara da like basmaň.